Bilýär belli İstanbul geçsende, öz çoloca Kürenovan küýsedim, manat yerine dollar barın düşsende, yine öňkü pulsuzlukdan küýsedim. Döküp ýat ülkede maňlaýmyň derin, artdyryp bir ýadyň baýlygyn zerin, görüp berdi Arap Rusyn egirin, sada bugun öz türkmeniň küýsedim. Boluversin binalary owadyn, ýöne maňa gowy owadyn, Assasy etgegi yüzüm çabadan, vatanımın tomusyny küýsedim. Görüp saçlysyny, sakallysyny, köp gepler öňünýän takallysyny, dinlesem de ören akyllysyny, gara bol oğlunun sizi küýsedim. Gara İstanbul del, New York bolsun, isle Moskva, Peterburg bolsun, iň agyr zat ilen aýralyk bolsun, mehriban ojoğum, öýüm